26 sentýabrda Warşawada adam ölçegi boýunça ýygyna kaçyldy. Oňa Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň agda ýurtlarynyň resmi toparlary we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri gatnaşýar duşuga Türkmenistanyň delegasiýasy we Ýewropada ýaşaýan türkmen jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri hem bardy. Adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondy Warşawada türkmen resmileri bilen adam hukuklaryny goraýjylaryň arasynda dörän ýagdaýlar barada habar berdi. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä, adam hukuklaryny goraýjylaryň Türkmenistanyň resmi toparynyň wekilleri bilen eden iki finansygy başa barmandyr. Üstesine de türkmen resmileri sorag bermäge finansyny watandaşlaryna batyş etmek üçin polisiýa ýüzlenipdir. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä 27 sentýabrda öýlen saat 1-de Demokratik institutlar demokratik saýlawlar öňçü umumy mejlisden soň guramanyň başlygy Täjegül Begmedowa resmi türkmen toparynyň başlygy Şemşat Atajanowa ýüzlenip gürleşmegi teklip edipdir. Geňzat Şemşat Atajanowa özüniň ýaş kardeşi, baýlysy ýyly we guramaçylyk meselelerini çözýän adam edip görkezdi. Ýöne olam ikirjeňlenip soňrak soraň diýdi. Begmedowanyň haçan we kimden diýip beren sowalyna jogap bermekden ýüze öwürdi diýip Türkmen Helsinki fondunyň maglumatynda Begmedowanyň näme gorkýaňyz, men sizi video düşüremok, surat alamok diňe köpden bäri dowam edýän meseleleri ara alyp maslahatlaşmagy teklip edýärin diýip aýdanlygyny habar berýär. Gynansagyň delegasiýanyň agdalary gyssagly gitdiler diýip Türkmen Helsinki fondunyň habarynda Warşawada türkmen resmileri bilen bolan gysgaça gürrüňdeşligiň jekmejekleri ma'lum edilýär. Şeýle-de guramanyň habarynda mundan soň köçede türkmen delegasiýasynyň türkmen blogçysy Nurmuhammed Annaýew bilen duşşunlygy habar berilýär. Türkmen resmileri Annaýewiň soraglaryna hem jogap bermändir, tersine howpsuzlyk işärlerini hem polisiýa ýüz tutupdyr. Men olar bilen söhbetdeşlik geçirmek isledim we video ýazga düşürip sorag bermäge başladym. Size bir sorag berip bilermi? Alad etmäň, bu ýerde Ýewropada video düşürmek gadagan däl. Aýdyň häzirki wagtda türkmenleriň hukuklary bilen baglanyşykly ýurtda nähili ütgüşüklükler bar diýip Türkmen Helsinki fondy blogeri sitirlýär we onuň sorag berjek wagtynda türkmen delegasiýasynyň agdasy baýlysy ýylyň ýygnaň geçýän ýeriniň binasyna girip howpsuzlyk gullugyna şikayet edenligini habar berýär. Blogçy videony pozmakdan ýüze öwrenligini, hukugynyň bardygyny we olary bilýänligini aýdypdyr. Şeýle-de ol Ýewropada ýalyda Polşada video düşürmegiň gadagan däldigini belläpdir. Annaýewiň sözlerine görä, türkmen resmileri polisiýa ýüz tutmak bilen haýbat atypdyr. Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan Annaýew türkmen resmiýetiniň özüne haýbat atanlygyny we maşgalasynyň howpsuzlygyny agdap videony öçürmegi talap edenligini gürrüň berdi. Çünkü sen özüň Ýewropada bolsaň, ýerde bolsaň, biriň diýerimiz bilen bolarsyň. Seniň maşgalaň biriň elimizde ýurdun Türkmenistan'da diýen ýaly ugrażaýny etdi. Şol günüň özünde Nurmuhammed Annaýew özüniň söz azatlygynyň türkmen resmiýetleri tarapyndan bozulmagyndan şikayet edip Warşawa şäheriniň polisiýasyna arda tapşyranlygyny gürrüň berdi. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Nurmuhammed Annaýew Türkmenistanyň resmi toparynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň adam ölçegleri baradaky mejlisinde eden çykyşynyň mazmunyna, ýagny türkmen resmiýetleriniň problemalary boýuna alman tersine ýurdun demokratik ýörelgeleri hem adam hukuklaryna hormat goýýanlygyny ýene bir gede gaýtalanlygyna özüniň nägile bolanlygyny gürrüň berdi. Blogçy Türkmenistanyň resmi toparynyň wekillerinden anyk meselelere, degişli soraglara jogap almak we olary özüniň YouTube kanalynda yerleşdirmek islenligini aýtdy. Medeni özüm alyp bardym, sapaçylyklar alyp bardym, sorag berdim diňe. Özümem garaşly blogger kanalym bar, YouTube kanalym. Şo taýgam goýmak üçin etdim. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä, türkmen raýat aktivistleriniň hem türkmen resmiýetleriniň arasynda Warşawada bolan ýagdaýlara dürli ýurtlardan baran köp sanly adam hukuklaryny goraýjy şaýat bolupdyr. Halkara guramalary şol sanda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy Türkmenistanda adam hukuklarynyň çynlygy bozulmagyna, şol sanda söz azatlygynyň ýygnanşmak hem saýlamak azatlyklarynyň ýokdugy şeýle hem zor bilen ýitirim edilmeler, başgaça pikirdäkilere gysyş we din üçin ýyzarlamak ýaly tejribelerin dowam etdirilmegine çynlygy alada bildirýärler. Söz azatlygy boýunça halkara hasawatlarynda Türkmenistan ýyllar boýy soňky orunlary eýlep gelýär.